Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkmenistanyň Milli Parlamenti Mejlis Türkmen Howa ýollary Milli Döwlet Gullugynyň adyny üýtgetmek hakynda kanunyň taslamasyny makullady. Mejlisiň bu kanun proýektini 10-njy sentýabrda makullamagy Aşgabatyň Täze halkara aeroportuna barýan täze ýollarynyň açylyş dawratyna gawat geldi. Ýurdun häzirki halkara aeroporty şeýlede Türkmen Howa ýollary Milli Döwlet Gullugy Türkmenistanyň öňkü prezidenti Saparmurat Niýazowyň adyny götürýär. Biz bu mesele barada has çykmajyk maglumat bermegi Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýewden soradyk. Amanmurat aga ýakyn günlerde Türkmenistanyň mejlisiniň nowatdaky maslahatynda seredilen we tasdiklanan kanun proýektleriniň arasynda Beýik Saparmurat Türkmenbaşy adyndaky Türkmen Howa ýollary Milli Gullugynyň adyny üýtgetmek hakynda kanun hem tasdiklandy. Indi muňa näme sebäp boldy? Şeýle kanuny seredilmegine umuman nähili zerurluklar ýüze çykdy. Bu suwalyňa resmi çeşmelere salgylanyp men anyk jogap berip bilmesem gerek. Sebäbi bu zatlar perdäniň aňyrsyny bolup geçýär hemde ýylyny tutuş doğrulugy bilen ýetirilmeýär. Ýöne çak bolsa golay gullarda Türkmenistanyň durky ýyllaryň köprek wagtlary awatlanyp gelinýän halkara aeroporty ullanmaga veriljek. Özüm ilçindäki gurulmalardan hasap berýärdim. Onu sentýabr aýynyň 2-nji 10 gurulugynyň soňky gurularyny aeroport açyljak. Ine şoňa gabatlap kabul edilen karar bolsa gerek. Ondan bir galy berse edil dün aýyň 10-syny Täze halkara aeroportuna barýan şaýorlaryň köpsi açyldy. Birden owadan köçeler emele gellaşgawatdy. Ýerasty geçelgeler, tuneller. Täze aeroportuň ady nähili bolar? Bu aeroporta barýan ýollaryň atlaryny. Aeroporta barýan ýollaryň atlary häzirlikçe öňkünçülügine dur. Esasen ol Atamrat Niyaz şaýorunyň dowam hükmüne gidýär. Mundan 10-15 ýyl ol on Gagarin prospekti ady ýatyrylyp Atamrat Niyaz adyna şaýorlyp atlanyrdy bu. Täze aeroportuň ady näme bolar indi? Täze aeroportuň adynyň näme boljagyny entek metodda hiç ýyl habar hatyr ýok. Geçen asyryň 90-njy ýyllarynyň ortalaryna bina edilen aeroport Beýik Saparmurat Türkmenbaşy adyny halkara aeroportu diýip atlandyrylýardy. Ýöne soňky 3 ýyl çemezi wagtyň dowamyny aeroportdan uçýan wagtyň aeroportu samolyot bilen dolanyp gelýän wagtyň öňküleri ýaly biziň howa uçurumyz ýagny samolyotumyz Aşgabatyň Beýik Saparmurat Türkmenbaşy adyny howa menzilini ýagny aeroportuny gonu diýilen bildir bütünlüğü ıglan edilmeýär. Diňe Aşgabatyň halkara aeroportuny uçurumyz samolyotumyz gonu diýip habar berilýär. Soňky ýyllarda öňkü prezidentiň ady aýrylan obyektler haýsylar? Saparmurat Niýazowyň adyny aýyrmak işini on aradan çykanyň ýytyry başlandy. 3-4 ay soňra Türkmenistanyň döwlet giýiminiň ilkinji setiri üýtgedildi. Öňkü giýimin Türkmen maşyn guran beýik binasy setirler bilen başlanýardy. Ol soňra halkyň guran baky beýik binasy bilen setir bilen üýtgedildi. Şondan soň adyny ýatyrmagy işi öz-özünden dowam etdi. Meselem Türkmenistanyň milli kitaphanasy häzirki wagtda diňe milli kitaphana diýip tutulýar. Ýa bolmasa Saparmurat Türkmenbaşynyň şahsiýetini göterýän ýadgarlyk bardy. Ol şäheriň ortasyndan şäheriň ynkyrak buzagyna göçürildi. Ýene-de bir zat Aşgabatda garaşdyrılan destlapky 15 ýylyň dowamyny ýeketek futbol stadiony bina edilipdi. Saparmurat Türkmenbaşy adyny Olimpiya stadiony atlandyrylýardy. Ine şol stadiony mundan 3,5-4 ýyl ozal ýykyldy. Ýa bolmasa onuň ruhnama asly kitaby mekteplerde esasy dersi ýa-da onuň goşgulary şaşahir Beýik Saparmurat Türkmenbaşynyň eserleri diýip okuw programmasyny öwrenilýärdi. Okuw programmalaryna baş atyrdy. Häzirki ruhnama predmetini öwrenmek bütünlüğü ýatyryldy. Şaşahyryň çeperdörejiligi diýilen zat mektep programmasyndan hem ýokary okuwlarynyň okuw programmasyndan hem aýryldy. Onuň kitaplary kitap dukanlaryndan hem ýygnaldy. Hemde mekteplerden hem ýygnanyp gizli ýerde goýulan şkaflarda ýerleşdirildi. Hatda
bahasy 50 manat bolan ruhnaman 57 köpükden satjak bolulu. Şoňa da haridar tapylmady. Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi. Türkmenistan top proyektine uly baha berýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň işiniň tezlikde başa barjakdygyna umyt baglaýar. Ýöne günorta günbatar Awganistanda howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Şonuň üçin Trans-Awgan gaz proyektiniň taslamasynyň ýakyn gelecekde amala aşjakdygyna Awgan resmileri şüpheli garaýar. Awganistanyň käbir goňşusynyň top proyektiniň işiniň başa barmagyny islemeýändigini resmiler öňe sürýär. Günorta Awganistanyň Para welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Dadylla Kanyň aýtmagyna görä, top proyektiniň Awganistan üçin ähmiýeti uludur. Emma gaz turbasynyň geçek ugrunda ýagdaý dartgynlygynda galýar. Gawunde hewa çaga Iran'da düşman duy takviyeti, duy himayeti, çaga da çapy projeda. Goňşy Iranam top proyektiniň işiniň başa barmagyny islemeýär. Şonuň üçin Iran Awganistanyň döwlet garşydaşlaryny himayet edýär. Jeňçileri ok ýarag we harby enjam bilen üpjün edýär. Iran Awganistanyň içki meselesine goşulýar. Gaz turbasynyň belli bir bölegi Para welaýatynyň üstünden geçmeli. Welaýatda howpsuzlygy üpjün etmek üçin hökümet alada etmeýär. Soňky günlerde günorta günbatar Awganistanda ýagdaý dartgynlaşdy. Şeýle ýagdaýyň döremegine Iran sebäp bolýar diýip deputat belledi. Ýöne Awganistanyň içki işlerine goşulýanlygy baradaky aýplamalary Iran reddetýär. Top proyektiniň işine de Iranyň fäsgelçilik döretmejekdigini belleýär. Awganistanyň Maliýe ministeri Eklil Hekimi hem topy gaz geçirjisiniň gurulşynyň amala aşjakdygyna şüphe bildirdi. Vatandaşlar ma ki de mesire proje karar megiren ina taawud amniyet gaz geçirjisiniň ugrunda ýaşaýan ilat top proyektiniň howpsuzlygyny üpjün etmek üçin beýlini baglamasa bu proyektiň işiniň başa barmagynyň kyndygyny minister öňe sürdi. Gaz geçirjiniň gurulşyna jeňçileriň hop abandyrmajakdygyna il ýaşulary kepil geçmelidir. Howpsuzlygy üpjün etmek boýunça halk hökümet bilen hyzmatdaşlyk etmese gaz geçirjisiniň gurulşygynda işlemek agyr bolar. Top proyektiniň gurulşygynda yerli ýaşaýjylar üçin iş ýerleri dörer. Gaz turbasynyň geçek ýerleriniň ilaty ondan peýdalanır. Şu sebäpden halk Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyny goldar diýip umyt edýär. Eger halk top proyektiniň howpsuzlygynyň üpjün edilmegi boýunça alada ese onda bu proyektiň işi başa barar diýen tama bar diýip minister aýtdy. Türkmenistan günorta günbatar Awganistan arkaly Pakistana elektrik tok geçirjisini gurmagam gödüňünde tutýar. Gaz geçirjisiniň ugrunda demir ýol çekmegi hem planlaşdyrýar. Awganistanyň Maliýe ministeri Eklil Hekimiň aýdysyça Türkmenistan gaz we elektrik geçirjisiniň taslamasyny özüçe köp ugrly energiýa çatrygy diýip adlandyrypdyr. Türkmenistan hodişan musama sahtan we daliz enerji proje pipeline gazy kemekzara. Türkmenistanyň içinde gaz turbasynyň gurulşyna başlandy. Topy gaz geçirjisi iri energetika proyektir. Halkara kompaniýalarynyň bu proyekde maýa ýatyrmagyna zarurat bar. Ýöne halkara kompaniýalar Awganistanda ýagdaýyň gadaly däldigini bahana edýär. Trans-Awgan gaz proyektine maýa goýmaga isleg bildirmeýär diýip minister belledi. Top proyekti barada ençe mil bäri gurrun edilip gelýär. 4 ýurdun ýolbaşçylarynyň arasynda Aşgabatda bolan alalaşykdan soňra top proyektiniň işi başa barar diýip umydwarlyk döräpdi. Top proyektiniň Awganistan üçin bähbetligi bildirildi. Şoňa garamazdan Awgan resmileri top proyektine sowuksala daraýar diýip bilermeler aýdýar. Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk Radiosu üçin. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Şuňlar Aşgabatda Gurban bayramy bilen bagly çäreleriň ozalky ýyllara garanda tutumynyň uly därligini Aşgabatyň ýaşaýjylary gurrun berýärler. Şol wagtda resmi taýdan guramalaşdyrylan çärelerde döwlet edaralarynyň işgärleriniň şeýlede käbir studentlaryň göze iýilýänligi aýdylýar. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylyw bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläýin. Gödelçi Gurban bayramy münasibetli geçirilen çäreler Aşgabat şäheriniň köp ýerlerinde bar, ýani hüňellikler gurnalyp
konsertler gurnalya, şäheriň içinde köp yerlerde bar. Menem ha şolardan birine ýa-ni Türkmen döwlet sirkiniň öňündäki gurnalyan çäre bark gördüm. Nämeler gördüňiz şoňlar? Nädip geçirilýär bayramçylyklar? Kimler gatnaşýar? Şu düň men Türkmen döwlet sirkinde gurnalan ýa-ni konsert çäresini gaty guramaçylyksız diýip hasapladım. 5-den 8 aralykda men şo ýerde boldum. Öýlen saat 5-den 8 aralykda. Ýöne şol başga ýerlerde 5-de 6-da başlanýan konsert çäresi 7-ni doldurup şo ýerde başladylar. Şo ýerde entek heňildik hem gurnalman ekeni dollygyna konsertde dol taýýarlyk görülmändir. Edil şo ýere mecbur ertilen ýa-ni taliplerim kän ýok. 4-nji ýa-ni liseýiň taliplerini tomaşa çökümde ertipdirler. Şu çäre meniň gözüm bilen heredeninde şu bir hilekden telewizionyna düşürmek üçin gurnalan çäre bolup göründi. Soltandaý Aşgabatyň ýaşaýjylary adaty raýatlar şeýle çäreleri gatnaşýarmy? Köpmi? Edil şu ýüri talap tomaşa etmäge barýan adamlar az bolýar. Esas şo ýere mecburi çärelere gatnaşmaly edilen adamlar barýarlar. Ha şu düň şu Türkmen döwlet sirkinde de bir ullakan bir tomaşaçy bolmady. Ötün geçen şeýle feredik geçse, ýöne şo konsertde telewizionyna düşürip durlar. 6-7 fan şo taýda operator bar. Türlü tarapdan düşürýärler. Ýa-ni telewizionynyň türlü programmalary bolmaly. Başga bir ullakan bir tomaşaçy bolanok. Esasy tomaşaçy şonuň mecburi şeýle kökmany barylmaly edilen tomaşaçylar bolýar. Türkmen döwlet sirkiniň öňüne esasy şo taýyk şol tomaşaçy höküminde mektep mugallimlerini barmaly edipdirler. Onu şo taýdan ha şol 3-4 sanak ýa-ni mektep mugallimlerini bellige alyp duran ýolbaşçylary bar. Şolaryň ýanyna barıp belletdiler ha biz geldik diýip. Ondan soň şu belletip hem ýa-ni hingildikler bar. Şo ýerde 2 sanak gurnalan hingildikler. Şo hingildige zada fereden bolup her kim öýüne gaçmak bilen bolýar, da gaýtmak bilen bolýar. Sebäbi bayramçylyk günleri esasen Gurban bayramynda ýa-ni mecburi çärelere gatnaşdyrylmak, gaty işgärlere ýokuşdy. Şu mektep mugallimleri bolsun ýa böýleki edara kärhananyň işgärleri bolsun, şulara ýokuşdy. Her kim gurbanlyk edesi gelýär öýünde ýa-da dogonaryndaşlarynyň gurbanlygyna barasy gelýär. Ýöne şu mecburi çäre aýrylanok. Aşgabatyň ýaşaýjylary siziň özüňiz Gurban bayramyny nädip belleýärsiňiz şu günler? Gurban bayramy her kim özüniň göjüniň ýetdigine göre belliye öz öýünde, ondan soň dogon garyndaşlary bir-birini çağırýarlar. Her kim mal aldyryp öldürýär, köplen şu mal öldürüp öýünde her kim islam tagamyny biserýär, çekdirme, palaw dograma, türlü naharlar bilen tapan adyny goýup türlü dimen saçaklar bedelýär. Bir-birine öz dogon garyndaşlaryny, dostlaryny mehmançylyga çağırýarlar. Gatnaşýar, özümizden barýas, özümizden öýümizde de geçirýärseler. Gurban bayramy bellenýär, ýa-da ýeten adam şunu özçe bellýär. Aşgabatdaky habarçy Sultan Atçylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Efirde men Hudaýberdi Hally. Häzir size Lewapdan goşun habar eşitdirmekçi. Dinleýijimiz soýlayan mallaryň derilerini tawşyrmagy ýer ýokdugyny, ol haridar tapylmaýandygyny aýdýar. Netijede malyň derisini zibilhanadyň maly ýa ýere gömmeli bolýar diýerler. Lewap welaýatynyň merkezi bolan Türkmenawat şäherinde deri kabul edýän nokatlar adalýar. Adatça beýle kabul ediş merkezleri telekeçileriň öz öýlerini açylan nokatlardy. Olar deriniň hiline göre kesik ýerine ullugyny seredip alýadylar. Malyň azy çegesi diýilýän içegäni de kabul edýärdiler. Ýöne der sewdasyna soňky ýagdaýlar bu hil nokatlaryň gitdigiçe azalmagyna getirýär. Häzirki wagtda bir uwnuk malyň derisini bary ýogy 1 manatdan kabul edýärler. Emma onu eltip tawşyrmak üçin sarp edilýän ýol çykdyjylarynyň özi berilýän pullun gymmat bolýanlygy sebäpli der tawşyrýanlarym azalyp barýar. Bu ýagdaý Gurban bayramyna has hem ýeti duýulýar. Soýlayan enşeme mallaryň derileri häzirki wagtda zir-zibillere zyňylýar, gömülýär ýa-da duzlanyp güne serilip goýulýar. Gurbanlyk malyndan bolan soň ony zaýalasyň hem gelenok. Şonuň üçin derini ulanyp biljek adam bolsa, mutuny berjek diýip 40 ýaşlaryndaky Türkmenawatly gassap murad aýdýar. Şol bir wagtda ýurduň içinde deriniň bahasynyň gitdigiçe pese düşmegine getirýän sebäpleri resmi taýdan anyklamak başartmady.
il arasynda aýdylýan sebäplerin iň esasysy bolsa, deriniň daşary ýurtlara eksport edilmegine girdilen gadagançylyk we ýurduň içinde deriniň gaýtadan işlenip bilinmeýänligi sebäp bolup durýar. Der bilen bagly ýagdaý hemişe beýle däldi. Mundan 10-15 ýyl ozal deriçileriň özleri köçe aýlanyp der toplaýadylar. Deri kabul edilýän nokotlary tawşyrylýan deri üçin gowy pul tölenýärdi. Muradyň aýtmagyna görä, şol wagtky derilerin iň arzan bagasy hem häzirki pul bilen aýdanynda 7 manatdan ýokardy. Adamlaryň özleri höwes bilen derini tawşyrmaga getirýärdiler. Häzir bolsa bir giden zaýatçylyk bolýar diýip 60 ýaşlarynyň türkmenawatly ýaşly Haydaragy gurrun berýär. Deri zaýatçylygynyň resmiýlerin hem habary ýok däl. Maldarçylyk sektorunyň girjejisini artdyrmak baradaky meseleler resmi metodda hem agdalyk gelinýär. Şeýle habarlaryň biri geçen ýylyň fevralyna telekeçileriň we senagat birleşikleriniň agdalaryna ýüň deri ýaly maldarçylyk çyg mallaryny ilatdan toplamagy we daşary ýurtlarda ýerleşdirmegiň düzgünlerini laýyklykda toplap satmagy ygtyar berilipdi. Emma telekeçileriň aýtmagyna görä, häzir çenli ýurtda bu urdan nähilidir bir oňoýly öňe gidişlik göze iýilmeýär. Türkmenawatda kiçi telekeçilik bilen meşgullanýanlaryň aýtmagyna görä bolsa, daşary ýurtlara çyg mal çykarmak gaty gymmada düşýär. Islendik bir haridyň daşary çykarylmagy Türkmenistanyň çyg mal birjasy tarapyndan amala aşyrylýar. Şol birjada agda bolmaklyk, yer almaklyk, beldinin paşlaryny tölemek we gaýry bürokratik kynçylyklar, paraxorluk, der suwdasyny girdijisiz pudaga öwürýär diýip olar aýdýarlar. Häzirki wagtda birjadan dahylsyz telekeçileriň özlerini gönümel şol derini ýa-da deri önümlerini çykarmaga ruhsat berilmese, zaýatçylyk köp bolar diýip Türkmenawatly telekeçi azad aýdýar. Azatlyk radiosyny deri meselesi bilen baglanyşykly ýokarda gozgulan faktlar boýunça ne Türkmenistanyň telekeçiler birleşigininden ne de çyg mal birjasynyň nähilidir bir kommentariýa almak başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz Lewapdan goşun habar dinlediňiz, onuň bilen tanışdyran Hudaýberdi Hally. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Maldarçylyk bilen meşgullanýan türkmenistanlylaryň ýüň derini ýerleşdirmek meselesiniň bayramalydaky ýagdaýy barada Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylowanyň bayramalynyň ýaşajysy bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýälim. Yakında Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'da öndürülen malların ýüňüni, derisini täzeden işläp, daşary döwletlere çykarmak barada bir näçe görkezmeler berdi. Şu görkezmeler owa ýerlerinde esasanam döwlete tegisli maldarçylyk sawgadarynda nähile ýerine ýetirilýär. Çoparlaryň iş şertleri bilen ýakynyn tanışlygyňyz barlygy üçin siz şu barada näme gurrun berýäňiz? Ýygnaşy pes derecede wagtyna ýygnalanok, wagtyna alyp gaýdylanok, çopanyň öýde sawgada baryp ýüz tutup maşin beräý, şo ýüňler pytrap ýatyr, şonu alyp gaýdaýalyň, wagtyna tawşyraýalyň diýip şeýle ýagdaýda çopanlar öýleri algap öýleri maşina alyp şonu öýleri urukdurmasa wagtyna ýygnalanok ýüňler. Ana şu ýygnalaýanda çopanlar şonu getirip niýerek tawşyrýar? Çopanlar aňyrdan getirip şo sawgadyň öýdüne görkezýär, sawgad alyp gaýtja. Biz diýen ha plan ýerde ölçüýär, çekýär diýe, şoňa görä de size hak çykarýar diýe, ýöne edil çopanyň gözüniň alyna çekilýän zat ýok. Ana şoň hakyny çopana tölenämi näýlek ýa? Şoň hakyny çopana töleýärler. Ýöne ýüňler wagtyna ýygnanoklar. Pytrap ýatýar meýdanyna. Mysal üçin näçeler tölenýär kiletine? Kiletine 1 manatdan ýüň. Asy çopanyň öýdi, adam tapyp gyrkdyranyna köne pullan 60.000 manada gyrkdyrýar. 1 manat 20 tenge gyrkdyrýar. Hökümet töleýär 1 manatdan. Çopan çykdaýjak alýar. Onuň wagtyny alyp bolanok 40.000 puluny. Çopanyň ýagdaýy şonýaly. Çopanyň öýdi adam tutup gyrkdyranyna 1 manat 20 tengeden gyrkdyrýar. Kiletine mi ýa mal fanna? 1 mala. Yo bilen şu 1 mala, 1 mala şu 1 manat 20 tengeden. Hökümet bolsa 1 mala 1 manatdan töläp hak berýär çopana. Gyrkdyranyň hakyny aýratyn, soň kiletine de 1000 manatdan töläp ýüňüni aýratyn alyp 2 gedek pul berýärmi? Ýok, 1 gedek. Şol malyňa 1 manat, soň ýüňüni näçe manat töläp satylýar, näçe manat onu biz bilemdik.
Çopan 20 teňen jübünden çykarlar. O çopan kitetinden çykarýar şo 20 teňeni. Derin nämetjenlerini biljekkel. Ýok, on ýal mal foýulyp zatdilen ok göne winujny ýagdaýda ölün mallankyny şonu tawhod ýygnap alanok. Mezburi ýagdaýda ölün mallankyny ýygnap alanoklar. Tawhod. Onu şonu ýana şol ölün mallary şol näçe bastany näçe mal öldü şonu deri bilen şoňa akyt edilmeli da şo ýadylanokmy şol ölün mal şol deriň hasabyndan çykarlanokmy? Edil deri nära şo hasabyndan çykaranoklar. Mezburi ýagdaýda dip şol öllü diýin he tawhoda ýazdyrsaň plançamy ol hakykam ölün bolsa şol öllü dip ýazdyrsaň eýam şonu aýlykdan şonu tutup galýarlar şo malyň puluny. Ilki bilen akytlaşýarlar, akytlaşyp şo akytda ten 2 santyň ýa-win uzyny ýagdaýda diýe bir geçirip bilýär diýe galan ölünni bolsa tölemeli. Çöpon tölemeli. Inçe ýüňder meselesinde indi biz sürüýüniň gurrunny etdik. O ýerlerinde nähilek şu hojalyklarda öldürilen mallaryň ýüňi derisi nirik tawsyrylýar. Olaryň köý işigine ýa çüreýe ýa otlaýarlar. Ýüň alanok içeli. Birden görkezmesine näçe wagt boldy da intek şol güýje girmedik bolýardy. O intek güýje girenok. Şo prezidentimiň aýdanyň güýje girenok hojalyklarynky asla ýygyna alanok. İşiklerine ýa bitirap ýatmaly ýa-da halk şonu ekidip otlamaly. Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Pakistan bilen Orsiýet bilelikde öýerleriniň ilkinji harby türgünleşigini geçirerler. Ösümüzdäki ýylyň aýaklaryna geçirecek bu türgünleşigiň Islamabad bilen Washingtonyň arasyndaky gatnaşyklaryň sagaşýan häzirki mahalyna Günerta Aziýada täze dörep gelýän ýaranlygyň alamaty bolmagy mümkin. Pakistanyň ýokary derejeli resmiýetleriniň Express Tribune näşrine aýtmagyna görä türgünleşige iki tarapdan 200 teoregi harby işgär gatnaşar. Pakistanyň Daşary işler ministrliginiň sözçüsi Nefis Zakariya Meş'el radyosuna beren interwiýusynda türgünleşiklerin Orsiýet bilen inni ýol alyp gelýän giň gerimli gatnaşyklaryň bir bölegdigini tasdiklady. Iki ýurt türlü ogurlarda birek-birege barha ýakynlaşýarlar. Bilişiňe ýaly Demirgazy Günerta gaz geçirjisiniň kontrakty ýa-ni Orsiýete berildi. 2 milliard dollarlyk bu şertnama bir kiçigirim zat däl. Bu zatlaryň hemmesi iki ýurt arasyndaky gatnaşyklaryň çalt ösýändigini görkezýär diýip Zakariya aýtdy. Moskwa bilen Islamabadyň ara gatnaşygynyň ýylamagy Birleşik Ştatlar bilen Pakistanyň iň guly bäsdesi bolan Hindistan arasyndaky gatnaşyklaryň güýçlenýän mahalyna gabat gelýär. Birleşik Ştatlar golaýda Hindistan bilen möhem goranyş we ykdysady alaşyga gol çekişdi. Amerikanyň öten aý täze dele sapar eden döwlet sekretary John Kerry fursatdan peýdalanyp Pakistany ýiti tanqidlady. Regionda köp özgörüşler bolýar, täze ýaranlyklar ýüze çykýar. Pakistan bu zatlary dikkat bilen siýinleýär. Şol sebäpden haçanna özgörüşler bolsa we bu özgörüşler bize täsir etse, biz daşary siýasatymyzy täzeden gözden geçirýäris diýip Zakariya aýdýar. Onuň bellemegine görä Orsiýet bilen barha artýan gatnaşyklar regionda bolýan özgörüşlerden we Pakistanyň öz goňşulary bilen ýakyn gatnaşyklary ösdürmek arzywundan gelip çykýar. Moskwa bilen giňrek goranyş we ykdysady hyzmatdaşlyga ýeke Islamabad ymtylanok. Orsiýetde Pakistana ýokary ähmiýet berýär diýip Zakariya aýdýar. Ol muny hem Pakistanyň Şanghai hyzmatdaşlyk guramasyna agda bolmagyny Orsiýetiň goldanlygy bilen delillendirýär. Zakariya şol bir wagtyň özünde de Islamabadyň Hindistan bilen gatnaşyklaryny artdyrýandygy sebäpli Amerikadan öz almak üçin Orsiýete ýakynlaşýandygyny reddetýär. Bu biri utup biri utulýan oýun däl. Pakistan Amerikan gatnaşyklary giň gerimli ören kadymy gatnaşyklar. Galy berse de Birleşik Ştatlar bilen biziň uzak möhletli goranyş hyzmatdaşlygymyz we terrorizme garşy köp hyzmatdaşlygymyz bar diýip Zakariya aýdýar. Habarçymyz Arat Perweşiň maglumatyny dinlediňiz.